Pulun emele gelişi. Günümüzde pul diýip adlandyrılan zat häzirki wagtdaky manysyna gelmezden öň müňlerçe ýyllyk taryhy öz içine alyp her türlü şekillerde ulanylypdyr. Bu şekillerin bolsa käbirleri günümüzde çenli gelip käbirleri bolsa gelip bilmändir. Hemmemiziň durmuşymyzda bar bolşýal ýene birinji gün erden işe gitmek üçin telefonumyzdaky budilnigiň sesine oýanyp erterligimizi edinýärys we işe gitmek üçin ýola çykýarys. Öz maşynymyz bilen ýa bolmasa ýol maşyn awtobuslary ulanyp öz iş ýerimize baryp işe girişip işlemäne başlaýarys. Bu içinde ýaşaýan durmuşymyzdaky edýän her bir işlerimiz bir-birini ekonomiýa bilen baglap durýandyr. Telefonumuz, edinýän erterliklerimiz, şahsy ulagymyz ýa-da ýol maşyndyr awtobuslarymyz ýaly gerekli bolan hemme zada şolary öndürmezden ýa-da satyn alan adamlarymyzy tanamazdan diňe pul diýilen zat bilen eýe bolup bilýäris we peýdalanyp bilýäris. Pul diýilen zady gazanmak üçin edýän hyzmatymyzyň ýa-da öndüren önümimiziň pula öwrülmesine çenli bolan işleriň hemmesinde işlemäge gerek galman haýsydyr bir bölümde işlemegimiz ýeterli bolýar. Sebäbi durmuşymyzda adamyza düşün gymmatly bolan her hyzmatyň ýa-da önümiň gymmatyny we önüm öndürilen ýerlerdäki her bir işiň maddi tarapyny pul diýilen zat bilen sanly ýagdaýda gymmatlygyny kesgitläp bilýäris. Soňunda bolsa çark ýaly aýlanýan sferik bir ekonomiýanyň içinde kiçijek bir rolumuz bilen aslında näme öndürýändigimizi bilmezden, ekonomiýa ýa-da ekonomiýanyň niresinde digimiz hakynda hiç bir pikire eýe bolmazdan bu pul diýilen zady gazanyp bolsa köp zady eýe bolup bilýäris. Köp ýyllar mundan öň telekeçilik iş biraz tapawutly ýörýärdi. Pul diýilen zat ortada ýok wagty indiňe alış çalış usuly bardy. Hawçylyk goýgynamaklyk durmuşymyzdan ekrançylyk ýaşaýyşyna çenli uzak gaýdýan köp wagt bu alış çalış usuly öz güýjüni gorapdyr. Ilkinji demir pulu basan millet köp kişiniň bilişi ýaly lidiýalardyr. Lidiýalardan öňçe pul meňdaşlyklar ulanylypdyr. Ýöne häzirki wagtda pulun ulanylýan maksadyna laýyk görülen ilkinji pul lidiýalar tarapyndan basylan teňgelerdir. Lidiýalardan öňçe dünýäde köne Mysir ýaly uly milletler ýaşapdy we bu milletler ekonomiýada da milletler ýaly ulydy. Ol wagtlar ekonomiýada has ösen alış-çalış usuly ulanylýardy. Köne Mysirde ekonomiýa uly ýagdaýda merkez edilip gorunlypdy we işleýişini bir gözükçülükde saklaýardylar. Köne Mysirde soňky döwre çenli demir pul ulanylmady. Ýöne mal çalşygynda bolsa bir tur alış-çalış sistemasyny ulanýardylar. Alış-çalış sistemasynda standart ýagdaýynda däne we deben aralygynda altyn ýa-da kümüşi her iki tarapa da peýda getirjek ýagdaýda ulandylar. Köne Mysirde ulanylýan agyrlyk ölçegi bolan deben 91 gramdan ibaratdy. İşçilere däne bilen aýlyk tölenýärdi. Bir usta aýlyk 250 gram däne gazanýan wagty orta bir işçiniň aýlyk gazancy 200 kilogram dänedi. Bahalar ýurtda resmi taýdan hemişelik ýagdaýa getirilipdi we sowdany aňsatlaşdyrmak üçin listler bilen görkezilipdi. Meselem bir könek 5 kümüş deben bir sowryň bahasy bolsa 140 debenden ibaratdy. Däneleri beýleki mallar bilen bellenlen listlere göre alış-çalış etip bolýardy. Demir pul ilkinji gedek Mysir 5-nji asyrda daşardan getirilipdi. İlkinji teňeler hakyky pul ýerine standart ýagdaýa getirildi we gymmatly demir parçalary edilip ulanyldy. We soňraky asyrlarda bolsa halkara sowda hakyky teňeler bilen geldi. Agzap geçişim ýaly köne Mysirdaky ösen alış-çalış sistemasynda görnüşi ýaly alış-çalyşy esas alynýan däneler, arpa, buğday ýaly mümkin boldugyça bozulmaýan we üýtgemeýän ýagdaýda az gymmatlygy bolan ýeňil altyn we kümüş ýaly gymmatly metallary birikdirilendir. Şu ýagdaýda kelläňizde şu soragy ýüze çykyp biler. Bärde altyn we kümüş pul ýagdaýynda ulanmandyrlarmy? Bärde ulanlan altyn we kümüş pul ýagdaýynda ulanylmandyr. Şu taýda mallaryň fiziki mukdarynyň gymmatlylygy ýaly altyn we kümüşiň hem fiziki muktary hakykatdan gymmatlydyr. Puly ele alanmyzda bolsa günümizde ulanýan 100 manat pulun fiziki mukdarynyň gymmatlylygy 1,10 gram kagazdan ýasalýar. Bu bolsa dikkate alınmajak derejede azdyr. Pulun asyl gymmatlylygy görnüşi we sanly gymmatlylygynyň garşylygynda alyp bolan hyzmatlardyr. Önümleriň fiziki gymmatlylygydyr. Pul belli bir görnüşi degişli sanly bir ululugy görkezän resminamadyr. Lidiýalar pul tapan taryhyndan başlap pullaryň fiziki gymmatlylygy ünsüz galar derejede däldi. Sebäbi basylýan pullar altyn we kümüşden ýasalýardy. Hatda käýerlerde arasy altyndan hem pul ýasalypdyr. Ýöne günümizde çenli ýetgeşme görkezän pul indi esas manysynda bir resminama ýagdaýyna geldi. Ýanky agzap geçen alış-çalyşyň esasy bolan hemme zat emtia bazarydyr. Emtia sözü Arapçadan gelýän söz bolup satyljak zatlar, mallar manysyna gelýär.
Altın we kümüş hem emtia diýilip ele alynýar. Altynyň tapylyşy biziň eramyzdan öňkü 5000-nji ýyllara daýanýar. Az tapylýan, ýaldyrawak we hemik taýdan reaksiýa girmeýän ýagdaý bolany üçin hemem üstünde aňsat işlenip bolýany üçin ilkinji bolup gymmatly şaýsep hökmünde ulanlypdyr. Wagtyň geçmegi bilen gymmatlylygy artyp çalyşyk edilip bilinjek mal ýagdaýyna gelip emtia bazaryna dahilli bolupdyr. Ýa-da az tapylmagy we uzun wagtlap bozulman durýanlygy sebäpli beýleki emtia barlyklarynda üýtgeçki ýagdaýda indekslenen bir emtia ýagdaýyna gelipdir. Altyn dünýäniň her ýerinde standart bir madda bolanlygy üçin dünýä sowdasynda köplenç altyn ulanlypdyr. Asyrlar soňra puluň ýüze çykmagynyň ardyndan hem altyn fiziki we hemik aýratynlyklary üçin gymmatlylygyny saklaýan önamli bir gamy ýagdaýynda görülipdir. Söwüşlerde gytçylyk we krizis wagtlarynda mudama altyna umyt baglanypdyr. Şol wagtlar altyn her sowdanyň standart çalyşyk emtiýasy ýagdaýyna gelipdir we altynyň ardyna görä altyna bolan talap hem şo derejede ýokurlanypdyr. Bu altyn näçe köp bolsa bolsun, şonda da altyn gymmatlylygyny ýitirmändir. Amerikan dollar 1785-nji ýylda döwletleriň resmi pul görnüşi diýilip kabul edildi. Şol wagtlar içinde dollar diýilip geçen pul görnüşleri teňelerdir. 1971-nji ýylda Merkez Bankynyň gurulmagynyň ardyndan 1972-nji ýylda Amerikan dollar çaphanasy guruldy we Ispaniýanyň dollar bilen deň derejede kümüşe eýe bolan Amerikan dollary basyldy. 1800-nji ýyllarda Amerikan dollaryndaky kümüş ýokary derejede adaldyldy. İlkinji Amerikan dollary 1861-nji ýylda dolanşyga girizildi. Siferik ekonomiýa ele alynanda sowda edilen ähli pul görnüşleriniň bir-birini öwrülip bilmegi gerekli. Bu ýagdaý bolsa 1944-nji ýylyň iýun aýynda 2-nji dünýä uruşy wagtlarynda dünýäde güýçli ýagdaýda duran Amerikanyň kiçijek bir owagy bolan Bretton Woods'da Birleşen Milletler Pul we Finans Konferensiýasynda Bretton Woods sözleşmesi bilen amala aşyrylypdy. Bu ykdysady sözleşme bilen bir unsiýa altyn 35 Amerikan dollaryna barabar edilip we sözleşmäge goşulan beýleki döwletleriň pulu hem Amerikan dollarynyň valyuta hümmetine barabar edilipdir. Döwletler 10% tolkunlanmalarda valyutany üýtgetmekde erkindirler. Ýöne 10% geçen tolkunlanmalarda bolsa halkara pul fonduny ýüz tutmalydyr. Bu sistema dünýä taryhynda ilkinji gedip garaşsyz döwletleriň öz aralarynda belli bir pul sistemasy üstündäki sözleşmeleriň netijelerinde amal etmäne başlanypdyr. Bu sistema görmezden gelinen pul arzuwy, inflasiýa sebäpli Amerikanyň 1971-nji ýylda altyny indekslenmekden ýüz öwrendigini dile getirmeginiň netijesinde soňlanypdyr. Karşılıksız basılan Amerikan dollary beýleki döwletlerde üýşmäge başlapdyr we arz köplügi bilen Amerikan dollarynyň gymmatlygy azalmana başlapdyr. Amerikan dollarynyň birikdirilen altyn gymmatlylygy üýtgemenligi sebäpli ekonomik çataçmalar ýüze çykypdyr. Bu nukdaý nazardan seredilip Amerikan dollary hem altyna görä tolkunlanmaga başlapdyr. Hawa, günümizde pul nämäge görä basylýar? 2000-nji ýyllaryň başynda Amerika altyn garşylygynda pul basmak politikasyny goýup bolsun edendigini aýtdy. Ve gereksinim duyulan ýagdaýynda ähli ekonomik emtiýalary basylan pulun ýerine kepil hökmünde ulanjakdygyny aýtdy. Ýagny ähli fiziki önümleri kepil edilip görkezip boljakdygyny aýtdylar. Häli şimdi hem köp döwletler könülmeýän altyn rezerwleriniň üstü bilen pul basmagyny dowam edýärler. Ýöne ösen döwletler tezlik bilen ýoluna dowam edýän ekonomiýalaryň ýuwaş-ýuwaş evrimleşdirmäne başlandyrlar. Altynyň gymmatlylygyny saklamak gaýretçiliğine goşmaçy ilkinji gedip dünýäde altyn ulanylşygyna başlanyldy. Günümizde çenli dünýä ýüzünde öndürilen elektronik enjamlarda ulanılan altynlar dünýäde öndürilen altyn rezerwleriniň 10%-ine deň gelýär. We gaýtadan işlenýän altynyň gymmatlylygynyň has köp bolmasy sebäpli altyn ulanylýandygyny hem oýlamak bolýar. Bu ýagdaýyň geljekde altyn bazary nähili ýagdaýa getirjekdigini bilmeýäris. Eger de video sizin göwnüňize ýaran bolsa we şunun ýaly videolaryň dowamynyň gelmegini isteseňiz kanalyma agza bolmagy we haladyn düýmesine basmagy unutma.